Peselýär Azatlyk Radiosynyň eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Soňky bir ay bäri Türkmenistanda internetiň tizligi juda pes. Türkmenistanda bir ay bäri internetiň tizligi peselýär. Azatlyk Radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy bu barada 4-nji ýanwarda habar berdi. Ýan bir aýdan gowrak wagt bäri internet aragatnaşygynyň ýagdaýy gaty yaramaz. VPN hyzmatlarynyň peýdalanmak mümkin näl diýip Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysy aýtdy. Mening hem altyn asyrdan hem aştudan ýagny Aşgabat şäher telefon ulgamyndan alan internet paketlerim bar. Olaryň her haýsysynyň tölegi 350 manat, tizligi sekundda 2 megabit. Bu iň ýokary tizlik hasaplanýar. Ýöne muňa garamazdan elektron hatlar zordan açylýar. Beýleki internet paketleriň tizligi has ýuwaş diýip Aşgabatyň ýaşaýjysy Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Onuň sözlerine görä internetiň yaramaz tizligine hödürlenýän internet hyzmatlaryna aýda 350 manat tölemek ýerliksiz hasaplanýar. Habarçy paýtagtyň internet üpçünçüligi bilen bagly ýagdaýlary anyklaşdyrmak üçin Altınasır öýjükli aragatnaşyk ulgamynyň wekili bilen gurrundaş boldy. Ol ýagdaýlaryň gowulaşmajakdygyny aýdýar. Onuň sözlerine görä, bu ýagdaý ilatyň döwleti dahylsyz çeşmelerden maglumat edinmek mümkinçiliklerini çäklendirmek üçin ýörüýte edilýär diýip habarçy aýtdy. Aşgabatda ýagdaýlar şeýle regionlardaky ýagdaýlary göz öňüne getirmek kyn diýip habarçy bellädi. Mobil internet 2G görkezýär, onuň tizligi ören ýuwaş diýip habarçy sözüniň üstüne getirdi. Onuň sözlerine görä ýurtda ýagdaýlar günne-gün aşa yaramazlaşýar. Adamlar anamda çeşmelerden maglumat aljak bolýar. İnternet aragatnaşygynyň ejid edilmegi adamlaryň VPN ulgamlarynyň peýdalanmak mümkinçiligini çäklendirýär. Beýleki tarapdan 3-nji ýanwarda hökümete ýakyn media Türkmen habar agentligi Türkmenistanda internet mümkinçilikleriniň ilaty has diýil ýeterli edilýändigini öňe sürüp maglumat çap etdi. Maglumatda aýdylmagyna görä soňky 6 ýylyň dowamynda Türkmenistanda internet tölegleri 6 esse arzanlady. Ulanjylaryň arasynda giňden ulanylýan sekundda 256 kilobit tizlikli internetiň tölegi 2012-nji ýylda aýlyk 2430 manatdy. Bu gün bu tarifiň bahasy şäher ýerlerde aýlyk 150 manat, owa ýerlerine 75 manat diýip neşir ýazýar. Tizligi sekundda 2 megabayt çäksiz internetiň tölegi 2012-nji ýylda 19440 manat bolan bolsa, häzirki wagtda munyň aýlyk tölegi 350 manat diýip Media Türkmen neşri Azatlyk Radiosynyň habarçysynyň maglumatlaryny tasdiklaýar. Ýöne neşir öz maglumatyny ýurtda internetiň tizliginiň çäklendirilmegi barada gurrun gozgamaýar. Azatlyk Radiosynyň ýerli habarçylary ýurt içinde we ýurdun daşynda ýaşaýan ençeme türkmenistanlaryň sözlerini talgylanyp, ýurtda internet giňişliginiň ýeti çäklendirilýändigini ýygyderli tap gelýär. 26-njy dekabrda Azatlyk Radiosy bilen howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli atlandyrylmalyk şertinde gurrundaş bolan Türkiýedäki türkmenistanly student Türkmenistanda internet giňişliginiň çäklendirilýändigini, şol sebäpden türlü messengerleriň şol sanda WhatsApp, Telegram ýaly birek bilen habarlaşmakda ulanýan tüzümleriň petikli saklanýanyny habar berdi. Ol bu ýagdaýy häkimiýetleriň ilatyň ygtybarly garaşsyz çeşmelerden maglumat almak mümkinçiligini çäklendirmek uğruna edýän tagallalary hökmüne häsiýetlendirdi. 27-nji dekabrda Azatlyk Radiosy bilen gurrundaş bolan Azatlygyň beýleki bir paýtagtly habarçysy ýurtda häkimiýetleriň garaşsyz habar terişdeleriniň internet saýtlaryny petikli saklaýanyny tasdiklap, ilatyň maglumat ýeterliginiň gödäwçilikde saklanýanyny ünti çekdi. Halkara hukuk goraýjy guramalar Türkmenistanda internet giňişliginiň çäklendirilmegini ýygyderli tankyd edip gelýär.